Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Programmamyzyň bu sany Iranda türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan iri şäherleriniň birine gelip çykyş boýunça etnik türkmeniň häkim wezipesine bellenilmegini, şol wagtda bu ülkede türkmenallyklarynyň medeni hukuklarynyň basgylanmagynyň dowam etdirilmegi boýunça aladalary üns merkezine çekýär. Birinjilik bilen etnik türkmeniň häkim wezipesine bellenilmegi asly İran türkmenlerinden bolup öýde Türkiýede ýaşaýan intelligensiýa wekili Abdurrahman Düýeji Azatlyk radiosyna beren maglumatyny ýaňy ýakyna gelip çykyş boýunça etnik türkmen bolan siýasatçynyň Kümmet Howuz şäheriniň häkim wezipesine bellenilmegini aýtdy. Burwatda ýurdun demirgalyk sebäplerine hususan etnik türkmenleriň goýçum bolup ýaşaýan etrap şäherlerine türkmenallyklarynyň durmuş we medeni hukuklarynyň häkimetleri tarapyndan basgylanmagy barada aladalar artýar. Abdurrahman Düýeji ýerli ýaşaýjylara salgylanyp türkmenleriň ýaşaýan sebäplerine beýleki milletleriň wekilleriniň häkimetleri tarapyndan köpçülikleýin ýörüýtülip göçürüp getirmek prosesiniň demografik inženerçiligiň öňünde dowam etdirilýändigini, etnik türkmenleriň demografik guruluşyny üýtgetmek ugruna aýratyn tagalla edilýändigini gurrun berdi. Gelin häzir asy türkmen sekraly intelligensiýa wekili Türkiýanyň Trak Üniversitetiniň mugallimi, sungat öwreniş ulumlarynyň kandidaty Abdurrahman Düýeji bilen bu temada geçirilen söhbetdeşligi dinläliň. Abdurrahman ağa gepleşigimize hoş geldiňiz. Bu gepleşigimizde İran türkmenleri boýunça iki mesele üns çekýär. Birinjilik bilen Islam Respublikasyny etnik türkmeniň ýokary wezipe bellenilmegi, Kümmet Howuz şäherine taryhda ilkinji gezek gelip çykyş boýunça etnik türkmen şäheri häkim wezipesine bellenipdir. Şu habar bilen bagly sizde nähil maglumatlar bar? Bu wezipe bellenişi kaçan bolup geçdi? Häkim bu wezipe faýlandymy ýa-da bellendimi? Salamet ýaryn maksat hem öýüň hem de dinleýijilerimize köp sag bolun şeýle habarlaşyp duranyňyz üçin. Bellep geçiňiz ýaly Kümmet şäheri türkmenleriň ulu şäheri Türkmen sehrada 1979-dan beri şol İslami revolüsiýa devrim inkılap bolandan beri hiç bir türkmen hakim goýulmady. Çağ döwrüne bolupdyr elbetde ony taryhda birinji gezek däl, şu Mollalan İslam Cumhuriyetiniň taryhynda birinji gezek. Şonu bellep geçeli. Sebäbi türkmenler 1979-njy ýylda bir aýaga galdylar öz haklaryny almak üçin, dil haklaryny, medeni haklaryny, başga ýerlerinden ýerlerini almak üçin. Şonda bir sowuşda çykdy bir ýylda, ondan soňra türkmenler hem iyice basıp gezdiler hakimiyet tarafından, rejim tarafından. Şondan sonra şu wagt 45 ýyllar geçdi de 20-30 ýyllara hiç ýerde türkmene zat bermedi, ruhsat etmediler hakim bolmaga, ulu işlerde goýulmaga. Ol zatlara hiç söz edip bermediler. İran'da mesela minister bolup bilermi türkmen? Ya bir Cumhurbaşkanlygynyň kabinetine ýaralyp bilermi? O zatlara bir düýüş beren ýaly, bärki zatlara bermeýär türkmenlere. Şol üçin 30-njy ýyldan soňra ýoşy kiçiňrek şäherlerde berildi. Misal üçin Akkala ýaly ýerde, Benner türkmen ýaly ýerde. Ya başga kiçiňe. Ýöne hiç wagtda şol türkmeniň merkezi ulu şäher bolan Kümmetde bermediler. Bir de Kümmede köp zat geçirip getirdiler. O taýdan başga milletlerde käň geçirdiler, göçürüp getirdiler. Diňe türkmenler teoriyede esasy maksat şu türkmeniň şu şäherler türkmeni elinden çykarmak. Irakda Kerkuk'daki türkmenleri yetişleri ýaly başgalaryň türkmenleri ağırlaştırmak Kerkuk ýaly Kümmetde de şeýitdiler. Edil şu wagtyňda türkmen öň %90 %50 bolup galy. Ama ýa-ni ýakynda İranda Cumhurbaşkanı saýlawlary boldy, tezeşkiýan geldi Cumhurbaşkanı bolup iş başına. Şonda türkmenler hem her gerekde bolşýaly, şol reformçylar gollaýar türkmenler saýlawlarda. Reformçylar golladylar. Tezeşkiýanna gelip olam kän söz beripdi. Sunniýlary da ruhsat etjek, şeýle makamlar, orunlary ýer almagy. Diňe türkmenler däl İranyňky bütün sunniýlary şonu ýaly adagan ýaly öňüne geçilýär. O ýerlere hiç ýer berilmeýär. Howal gelenden soňra kä ýerlerde hatta zadam etdi. Mesela şol oblast vilayet hakimlerde, buluslardan, Kürtlerden oydu. Ýöne bizinkide vilayet bolanla şol türkmenler iki bölükde, bir bölügi Demirgaly Horasanyna yerleşýär. Jergelan, Gerkez, o Mawtumulin doğan nevirelerinin bağ yerleri Horasan tarafında. Bir tarafım Gülistan vilayet, şonu türkmen ikiye bölünü öňden hiç wagtda türkmen öz ada türkmen sehra diýip bir vilayet bolmagyny islemediler. Ni şonu ýaly ni türkmene şol üçin bir vilayet hakime däl, iň azyndan şäher hakimligi de berilmeýärdi Kümmetde. Birinji ýerek şol berildi.
Ýöne olam berilende nähili şol öň başga ýerde hakim bolup geçen synaglaryndan geçen türkmenler meter özlerini dinleyen şolarakda ýene de olsa ady türkmeniň adyndan bir türkmen oturdully. Indi ony hayra ýorjagymyz bermeýäs. Şerede ýöne şol türkmendiň İslam Cumhuriyeti gelende tarihinden o birinci gidek türkmen geldi. İnşallah hayır diyelim ýöne häzir türkmenlerin öz isleýän zatlaryndan däller, şol karakterlerden nip boljak. Şol ýaly var. Abdurrahman, İran'da meselem ýokary lideriň özü, şol Hamenei ýokary lideriň özü asly gelip çykyş boýunça etnik Azeri. Asly Azeri bolan şoňa medeş başga da käbir misallar var. Beýleki milletlerden hem ýokary wezipelerde adamlar var. Etnik türkmenler siziň beýleki etçiňiz ýa-ni getirilmeýär diýdiňiz ýokary wezipeleri. Etnik türkmenleriň şeýle mümkinçiliklerden mahrum galmagynyň aňyrsyna nähili sebäpler var? Şu sebäpler ýa-ni etnik türkmenlere görkezilýän, ýa-ni siz basyşlar görkezilýär diýdiňiz, olary ýok etmäge gönükdirleni meňdeýän bir tagyrlar barady. Gurrun berdiňiz, olar demografik taýdan çalışmagy, başga milletlerin wekillerini olaryň gapdagyny göçürüp getirmäge edilýän synanşyklar barady gurrun berdiňiz. Şu ikisiniň arasyna nähili baglanşyk bar? Birem şol umumyň etnik türkmenleriň şeýle wezipelerden siýasaty işçiň rol almakdan mahrum galmagynyň sebäpleri näme bolup biler? Şunu birinciden bellep geçeydi. İran'la hakimiyet rejim ideologiya esasında kurulan bir rejim. Ol her zadi ol ideologiyasında İslam'ın dine bir bölü, şayıcılık. Şol için olar şu ideologiyanın içine kim girse ol için Türk olsun, Türkmen olsun, Fars olsun tafawudy yok. Şayı olmalı, şonu gollamaly. Hatta daşary ýurtda bolar, Suriýada da bolsa mesela Elevi şayı bolar bar goldaýardylar şonu. Ýa-da bu da netije almadylar soňra. Şu wagt Ýemende de bir näçe şayı bar gollaýarlar şolary. Irakda da indi şu daşary ýurtlarda şol siýasaty ýöretýän rejim içeride nämedir? İçeride başardy sünniler ýok etjek. Türkmenler hem şol sünni içinde yer alýar. Bir tarapdan sünnileri ýok etmeli, bir tarapdan oň etnigi dilini alýar da şoňsy bilen. Her zat diňe mezhep bolup durma, milliýetiň dilin ikinji planına galýar. Onu öýde unutturýar soňra. Mysal üçin Iranda Azerbaycanlılar ýaşaýar. O aýdyşyň ýalçy dinileri Hameneň özüler Azerbaycan. Pezeşkiýan nämen Türk diýip berdi şol. Türk özü şol saýlaw wagtlarda türklerden ses alyp bilmek için. Ýöne bu taýda diňe bir saýlawlarda ulanýarlar şonu sesler almak için. Bir de o taýda türkliginiň üstünde durulmaýar. Ýene şu mezhepçiligiň üstünde durýar. Okudylýan dil ýene farsça üniversitetlerde hem ýerde farsça gürleşilýär. Türkleri ýene de iýe goýýarlar. Olar hem çekýän Azerbaycan türkler hem az çeken ok. Ýöne Azerbaycan türklerde şiirizlikde bolansaň, bizimkiler sunni bolansaň, bizimkiler köpräk edilýär. Başarsalar türkmenler şu taýda demografik düzenini değiştirmek, üýtgetmek İran'ın plany. Hatta Türkmenistan we Türkmen Asahra arasynda iki Türkmeniň arasynda insani bir örgü bilen iki Türkmeni bir-birinden uzaklaşdyrmak. Aslında bu hereket Rıza Şah döwründe 1924'te Türkmenler hem Türkmen Sahrada Türkmen Cumhuriyetini kurdular. 2 ýylda savaş çykdy. Türkmenistanykda olaryň belki habary ýokdurken, şondan beri Rıza Şah'ın Pehlevi döwri Türkmenlerin şu ta demografik yapysyny üýtgetmek üçin o taýdan azak teňgedip zawyllar Sistandan getirýär. Zawyl diýýärler. Buluçlara meňzeşdik, buluçlar zady sunni bolansaň olar kän getirmeýärler de, olar şiýe bolansaň türkmenler bilen oňuşmaly ýaly dawal jenjelli bolar ýaly şiýelerden taýlap getirýärler, zawyllar şiýe. Şol üçin azak teňik türkmenlerin ýerine işletip başlaýarlar, soňra owalar gurmaga başladylar, şäherler gurmaga başladylar. Indi bir görýän Türkmen Tehrany alyp durýarlar. 40 ýylyň içinde hatta Türkmen Tehran'da ikinci Sistan diýmeye başladylar. Sistan diýmek bir welaýetiň ady, ol Pakistana ýakyn ýerlerde. O zawyllarym şu ýerden gelýär. O taýda Sistan eýaleti bar. Indi Türkmen Tehran'da da çykyp ikinci Sistan. Türkmeni ýok etmek maksatlary. Dilini ýok etmeli, bir ýerini almaly, taryhyny ýok etmeli. Bir de iki Türkmeniň arasynda da başga milleti ýerleşdirmeli. Şolam diňe adamdan özü tebii bir normal şekilde göçüp gelmegiyle bolmaýar. Döwletiň goldawy bilen etýärler. Mesal üçin döwletiň ýerleri bar da Türkmen arasynda kän ýerlerde döwlet öz ýerini haklaýar. Indi şol adamlara arasynda berjek bolany näçe Türkmenler arasyndaky ýerlerde 30 adama men öý tikdirjek diýip öý ruhsat etýärler. Ýöne şu 30'uň 10 ýaşy zawarly bolmaly ýa. Olam Türkmen arasynda. Bar şonu ýaly boldy ýa. Onu etmeseňiz onda size de ýok diýär.
yettirmeýänler. Şeýle mejburi halata getirýär türkmenleri. Şunu köpeldiýärse näetdiýe o Magtumulin diýary başgalan eline geçýär. Türkmenistana da bulan bir haýyr gelmez. Ol Türkmenistanyň da adyna da şolary yerleşdirýärler, obalar gurýarlar. Türkmen döwletde hökmen şunu dikkate almaly. Döwletler arasynda gatnaşyklar bolýar, görüşmeler bolýar, bir-birine käbir tapşyryklar bolýar. Türkmenistan döwlet statlarynyň habary barmy, ýok bilemok, ýok bolsa haýyşymyz hökmen şu meselelerde plana getirsinler, agdasyllar türkmenlere garşyp barýan habarymyz bardyr. Biraz habardar bolup aýtýarlar bir-birine. Ondan hem şeýle bir tamamyz bar Türkmenistan döwletinden. Men üçüncü berjek soragymyň edil şol meseleler bardy, ýagny Irana ýokary weziplere kadrlar belenene ýurdun döwlet dolandyryş medeniýetini, häkimetleriň nazaryna wezipe belenýän şahsyň dini kimligi möhüm bolup durýarmy ýa-da bu meselede onuň etniki gelip çykyşy rol oýnaýarmy diýip sorajakdym. Eýem siz jogap berdiňiz ýa-da ýokary wezipeler eýlenene meritokratiýa ýagny raýatyň wezipe belenýän adamyň ukyp başaryna ünüs berilýärmi? Meselen bu ýurtda hem kadrlar wezipelere belenene para peşkeş alınıp berilýärmi diýip sorajakdym. Belli bir derejede siz jogap berdiňiz, şol diýmek şaý mezhepçi. Men ýene bir atsaýyn şu türkmenlerden, näil türkmen saýallaryny açyklaýyn biraz. Ýanky aýdyp geçişimiz ýaly İran rejimi ideologiýa ýasasynda bolan şiýicilik diýdik. Şol üçin eger bir türkmen hakimiýeti bir jogapkar diýip işe getirjek bolsa, şo meselen gödegini alýar. Türkmenlerden haýysyny biraz üýtgedik boljak, içe heyip boljak. Öz ýetiştiren adamlary bar. Daşy türkmen öňe içi şolun inanjyny zadyny ýaratmaly türkmenliň arasynda. Şonu ýaly, ondan türkmenler onu halarmy, halamazmy, onu işleri ýok. Bolmaýara türkmeniň biraz medeniýet, dili, öz haklary çiğnen biraz söýleşik adam bolmasa, biziň şol üçin getirýän adamlara daşy türkmenle içi türkmenler beterem hem milli tarapdan türkmenliň etniki tarapdan dili, medeniýet tarapdan türkmene bir hyzmaty bolmasyn, ondan dini sözleşçilik taýdykdy şonuň üstü bilen gaýtam gowy ýaýratýarlar öz mezheplerini. Ene türkmen ettirýär diýýärler. Hem döwlet üçin, hem halyk üçin işleýän adamlar goýmaýar. Diňe döwlet üçin bolsun. Ýakyn günlerde bolup geçen soňky wakalaryň fonuny Siriýada, Liwanda we Gaza dolagyny bolup geçen soňky wakalaryň arasyna Iranyň içerki siýasatyny nähildir bir özgörüş gödäýilýärmi? Ýurtda häkimetler tarapyndan etnik halklara bolan çemeleşmelerde nähildir bir özgörüş bolup geçýärmi? İranyň alyp barýan daşar siýasaty diňe etniki däl bütün halky bilen baglanşykly, İran halky bilen. Şunu ýaly, İranly şu 45 ýyl bäri şu rejim iş başyna gelenden bäri, hakimiýete gelenden bäri hemişe ölüm saňa Israil uslagan atdyrýar millete. Ölüm bolsun Amerika, ölüm bolsun Israil. Onsoň her wagtda savaş wagtynda bir zat etmeli İrandan bir hereket ýok. Diňe şu gurrunla, diňe şol seýip geçmek. Savaşlar çykdy Hamas bilen İsrail arasynda İranyň tesisgana. Endi de nähili oňuşagyny bilmeýän şol adam ýollap ýör Trumpyň ýanyna. Bu bir mesele, bir de İran şondan beri bütün budjetlerini, milletin pulunu, baýlygyny daşar ýurtlara harjady. Suriýedäki militarlara, Irakdäki militarlara, burada atom, nukleer silahlary, ýaraklary bejermek için oňa harjady. Emma hemmesi de puç bolup galydy onda. 45 ýyllyk. O tarapdan İran halyk garyplaşdy. İranyň halkyna ol garyplaşdyrdy, söregini, pulunu, zadyny elinden aldy, başga zatlara yatırdy ýaraklara. Emma oň netijesi bolmady. Ahyrda boş gurrun bolup çykdy. Şol üçin halyk indi gaty narazy bolup duran ýagdaýdan. Hem daşarda bir ýeňildi İran Cumhuriýeti, endi içerden soraglar berip başlady. Şol üçin öz aralarynda da şu wagt döwletiň adamlary arasynda oňuşmazlyklar, jedeller gatyken halykda ýada-apdyr, 45 ýyl bäri şu üstügallar, mezhepçilik, halka başda çörek gerek, iş gerek, öý gerek, oglanlar öýlenjek bolary, pul gerek. Olar ýok da gaýtan başga ýurtlara harjetýär. Näçe milliard dolar şu milletiň puluny. Şol üçin İran halky da bu barış bilen näçe gereken köçe zady çykdylar giňişleýin şekilde. Bu barış bilen beterrek, güýçlerek bir ayaklanmalar, ayağa almalar bolarmy kan diýen. Ýagdaý şonu ýalda kritik İranyň içinde.